Türkmenistanyň häkimetleri koronavirus pandemiýasy sebäpli beýleki döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek üçin noýabr aýynda 2 reýsini gurnamogy planlaşdyrýar. Bu barada habar berýän Türkmen hökümetine ýakyn çeşmämiz munyň iýul aýyndan bäri guruljak ilkinji charter gatnawy boljakdygyny aýdýar. Bu habarlaryň arasynda medisina işgärleriniň ençemesi daşary ýurtlarda galan türkmenistanlylar getirilen ýagdaýynda ýurtda virus hadisalarynyň we ondan ölýänleriň hasta köpelmeginden howatirlenýär. Noýabr aýynyň 1-nji 10 günlüginde Istanbuldan we Ankaradan 2 uçar reýsiniň guruljakdygy ma'lum boldy. Bu uçarlaryň biriniň Lewap welaýatynyň Türkmenabad beýlekisiniň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherlerine gonmagyna garaşylýar diýip çeşmämiz 26-njy oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä Istanbuldan gurnulýan uçar gatnawyny 4-nji noýabrda amala aşyrmak planlaşdyrylýar. Ýöne biziň hökümetimizi bilýärsiňiz. Bu senäniň aýyň ahirine çenli ýene üýtgedilmegi mümkin diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistan avia kompaniýasy bilen telefon arkaly habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synançdy. Avia kompaniýanyň halkara bölüminde özüni diýdar diýip tanışdyran resmi özünde bu soraga jogap bermäge ygtyýaryň ýokdugyny aýtdy we gatnawlary gurnaýan bölümüň başlygyna jaň etmegi maslahat berdi. Redaksiýamyzyň 26-njy oktýabrda yerli wagt bilen saat 13:16:00 aralygynda eden ýygyderli synançyklaryna garamazdan bu bölümde hiç kim telefona jogap bermedi. Türkmenistanyň daşary ýurtlary adaty howa gatnawy 2020-nji ýylyň 17-nji martynda besedildi. Ýurdun çäginde koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli ýurdun daşynda galan raýatlaryny Türkmenistana getirmek meýilnamalaryny ilkinji gezek geçen ýylyň awgust aýynda yglan etdiler. Şondan bäri hökümet Russiýadan, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden, Tatarstandan we beýleki ýurtlardan türkmen raýatlaryny getirmek üçin onlarça ýürite uçar gatnawyny gurnady. Şeýle gatnawlar barada Adatlyň habarçylary soňky gezek şu ýylyň iýulynda habar berdiler. Şonda has takygy 15-nji iýulda habarçylarymyz Kazandaky türkmenistanlylara alyp gelen uçaryň Türkmenabada gonundygyny aýdypdylar. Şeýle-de Adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Türkmenistana aşmak we ýurtdan çykmak isleýänleriň nobatlarynyň saklanýandygyny sentýabryň ortalarynda habar berdiler. Çeşmelerimize göre diňe Moskwada adyndan 2500 adam Russiýadan Türkmenistana gurulýan uçuşlara garaşýar. Türkmenistanlylaryň ýene ençemeti Russiýanyň beýleki şäherlerinde Sankt-Peterburg, Kazan, Astrahan ýaly türkmen konsulluklary bar bolan ýerlerde de garaşýar. Bu aralykda Lewaply we Aşgabatly medisina işgärleriniň ençemeti täze guruljak charter reýslerinde daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar getirilse we karantin çäklendirmeleri gowşadylsa ýurtda virus hadisalarynyň we ondan ölýänleriň hasta köpelmeginden howatirlenýär. Daşary ýurtlardan geljek türkmenistanlylaryň arasynda koronavirusyň täze has howply görnüşiniň tapylmagyndan alady edilýär. Şeýle-de virus çäklendirmeleri gowşadylsa onda ölüm sany geçen sentýabr we oktýabr aýlaryndakydan hem köp bolar. Sebäbi biziň medisinamyz heni virusyň häzirki soňky tapgyryny hem doly ýeňip bilenok diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Aşgabatly Lukman 26-njy oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häzir tas 2 öýden biri ýasda otyr. Tomus aýyndan bäri häzir oktýabr aýyna ýetip ölüm derejäni heni doly togtadyp bolanok. Ýurtda Covid näsaglarynyň 20 sansyndan birine emeli howa berýän enjam bar ýa-da ýok diýip Lukman sözüne goşdy. Türkmenistanda Tomsuň ortalarynda köpelip başlan koronavirus hadisalary soňky aýlarda ozal görülip eşidilmedik derejede mewjudi. Ýurdun dürli künjeginde günde ölýänleriň sany ýüzlerçe adamy ýetdi we ölenlere tabyt ýetişmedi. Adatlyk bilen söhbetdeş olan medisina işgärleri munyň koronavirusyň ýurtdaky iň güýçli tolkundygyny aýtdylar. Türkmen hökümeti dymyşlygyny dowam etdirip, henüz hem ýurdun çäginde hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Bu habarlaryň arasynda Aşgabat şäherindäki Lukmanlar we Lewap welaýatyndaky çeşmelerimiz ýurtda koronavirusyň nobatdaky tolkununa aladaly garaşylýandygyny habar berdiler.